MMA'nin tarixine ilkinci gedek yaş Türkmen türgönleri ýeňji boldy. 2026-njy ýylyň 29-njy iýulundan 3-nji awgust aralygynda Malaziýanyň Kuala Lumpur şäherine 18 ýurduň toparlarynyň gatnaşmagyna Aziýanyň MMA çempionaty gamma geçirildi. Bäteşikde yaş Türkmen türgönleri ilkinji gedek ýeňişlerine munasip boldular. Ullaň arasynda Bayram Allah berdi 93 kilogram agramda gatnaşyp ikinji orny kümüş medaly eýe boldy. 14 ýaşdan ullaň arasynda 34 kilogram agramda birinji orny altyn medala Gurban Halif Atajan hemde Babaev Gapparullahlar eýe boldular. 14 ýaşdan ullaň arasynda 62 kilogram agramda ikinji orny kümüş medala Bay Muhammed Azat Mehmedov eýe boldy. Türgönler taýýarlanan tälimçiler Allah Nazar Durduýew hemde Allah berdi Bayram. Türgönlerimizi gazanan üstünlikler bilen tüýsürekden gutlap, geljekde spor dälimine uly üstünlikler hemra bolmagyny tüýsürekden arzu edýär.